Salam dostlar, men Vigraf. Men bu videoda size 2020-nji ýylda türkmen raperlaryň özlerinden täzelikleri hötürledim. Ýylda türkmen raperler beýleki ýyllara garaganda has köp türkmen mediada özlerini görkezler. Elbetde muňa gitdiçe türkmen rapyň meşhurlaşmagy sebäp boldy. Täze raperler köpelip başlady, raperler täze aýdymlar has köp çykaryp başlady we adamlar hem has köp rap dinläp başlady. Emma şonu da ýene edem Türkmenistanyň rap, estrada ýa-da powa garaganda biraz ýyzda. Ýöne geljek ýyllarda türkmen rapyň has ýokarda boljagyny ähli rap dinleýijiler bilýän bolsa gerek. İlki bilen bu ýyl türkmen rapda bolan iň uly waka 15-nji oktýabrda media tamanyň online gepleşigine toýlunyň gelmegidir. 10 ýyldan soň tapylan toýlu bilen Jeytinuryň arasyndaky 26 minutluk söhbetdeşlik meň üçin 26 sekund ýaly geçipdi. Assalamu alaykum toýly. Canım sağmy? Hudaýa şükür. Gowy ödüm bolmy? Dizem gowy Hudaýa şükür. Toýly seni ýitirip tapdyk bilýän. Şonu aýdyp geçeýin birinçiden. İkinciden köp sag ol, minnetdar, sözümde ýykmadyň, mejitime myhman boldun, online gepleşmede myhman boldun. Köp sag ol. Size de sag olun, syýlap çağıraňyz üçin. Tapyp alanyňyz üçin. Şeýlekem 1-nji noýabrda Jeytinur maksat hip-hop atly bir gepleşige gatnaşdy. O 1 sagatlyk gepleşige meň üçin ören gyzyklydy. 1 sagatlap türkmen rap barada gowy gurrun edipdi. Hoş geldin. Berde taýýarlyksy şu wagt başladyk. Biz şu wagt taýýarlyksy başladyk. Ken habarlaşman gönümel näme çemde karar bermän şu wagt başlaýar. We bu hip-hop barada gurlaşyp isleýän hip-hop geçmişiň barada. Bu ýyl türkmen rapda bolan iň uly wakalaryň biri hem Awdydaýynyň kanalyna Vagrantyň alyp barmagyna Türkmen Cypher International'yň 1-nji sezonynyň 1-nji bölüminiň paýlaşylmagydyr. Ilki bilen bilmeýänler üçin rapda Cypher sözi raperlaryň bir ýere jemlenip öz ukuyplaryny görkezmekleri bilen bile wagt geçirmekleridir. Indi bu Cypher'yň maksady näme? Munyň maksady türkmen rapy tanatmak, türkmen rapy ösdürmek we agdybirligi, dostlukly gatnaşygy has berkitmek. Täze şowumda hoş geldiňiz. Bu şowumy barýan. Türkmen Cypher International. Millet bardaçy üçin, hip-hop üçin, türkmen rap üçin. Käbiriňiz bilýänsiňiz, Mergan Anamuhammedowyň ýyldızlaryň zehin bäsleşigi gepleşigini. Şonuň 16-njy sanyna 2 sanyny zehini türkmen rapper bu Tesla we Saab gatnaşdy. Apa, meýlis gepleşikde hoş gördük. Hoş gördüm. İlk öýlen mehman tomaşaçylar, mehmanlarymyz hakynda gysgaça maglumat ýetirmek dikkatine ýetirmekçi. Meşhur raperimiz Safa Jumayev 1994-nji ýylyň aprel aýynyň 17-sinde Liverpool aýatynyň Garabekowul etrawyna dogulýar. Maşallah Cemil Çoğlun, öz maşallah ikincisi. Meşhur raperimiz Meýlis Garaýew 1995-nji ýylyň oktyabr aýynyň 8-inde Aşgabat şäherinde dogulýar. Maşallah Cemil 5 dogun, 4 dogun, öz maşallah körpezi. Bu mehmanlar hakynda gysgaça maglumat boldy. Indi rap sunugatyna gelişiňiz hakynda tomaşaçylara gysgaça gurrun berdiňiz. Näme üçin sağ? Belki de siz bilýänlersiňiz, Türkmenistandaky ilkinji o ýeketek rap site %100hiphop.com täzeden açyldy we olar täze YouTube kanalyna raperler bilen online gepleşige başladylar. Olaryň ilkinji mehmany Lablaz boldy. Assalamu alaykum Lablaz dost, seni %100hiphop.com saytymyzyň online gepleşiginiň ilkinji mehmany hökümine çağırdyk. Bizi syýlap kabul edýäňiz üçin ören minnetdar. Dinleýijilerimize özüň barada gaýtgaça aýdyp berersiň. Wa aleykümselam. Size de köp sağ olun. Siz de hormat bilen çağıraňyz üçin öz gepleşiňizde ýani. Dogrusyny aýtsam mene beýlenim %100hiphop.com saýty ýöňler has bir türkmen rapyny giňden dünýäde demir kanallarymyzyň biridi. Epeswat ýapyk durdy, o täzeden açyp soňra işläp başlap soňra. Bilýänsiňiz Dark Ray atly türkmen başly bir rapper bar we aýratynam soňky wagtlar onuň dinleýijileriniň epesi sany artdy.
5-nji maýda Darkray biziň onu has gowy tanamagymyz üçin Begmurat bilen bile bir soraw jogap videosy paýlaşdy. Alan dostlar bolmaýady. Öňrek ýadyňyzda internet sahypamyzda Arazikine Darkray diýip taralýan oglana soraw berýär, bu da şoňa jogap berýär. Wagt bitirmän daha başlaýar. Arazik ilki bilen şunýaly sorawmyzy kabul edenler üçin ýakmadan oglanlar bar diýipler bar. Dostlar bar. Şonuň haýyşlaryny himmetin ýerine goýup gelenin üçin çok sag bol. Sorawlarymyza başlasak. Haýyşlaryny agdaly işlerdi jogap bersen. Agdaş. Andan başlaýar. 2020-nji ýylda has meşhur bolan başga bir rapper hem Harasatdyr. Ol rap 2019-da başlanan bolsa eýýam onuň müňlerçe dinleýijisi bar. Ol rap aýdyş stili we sesini ulanşy bilen beýleklerden biraz tapawutlanýar. Harasat öz kanalyna noýabr aýynyň soňlaryna muştaklar bilen soraw jogap videosyny paýlaşdy. Onda näme Harasat? Ilki bilen näsaňa dinleýişiň adyny muştaklaryň adyny köp salam ýollar. Sen aýtdyňdan söýüp hem dinleýärler. Harasat özüň wagtda biz kaç burun bersen, ýerde doguldyň we näçe ýyllarna gidip biografia aýtdylar. Muştaklaryň üçin salam mehriban dinleýijiler. Men özüm marada biz kaç aýtdym. Adym Begmurat. Özüm 2001-nji ýylda doglan. 2020-nji ýylda mundan öňki ýyllarda bolşaly Espiter has gödöňünde bolan rapperdi. Ýagny 2019-da bolşaly bu ýylda hem Espiter iň köp kepleşige gatnaşan rapper boldy. Ol ilki bilen Murat Mollan alyp barýan jaňlaş kepleşine gatnaşdy. Soňra Maro'nyň alyp barýan tanşyl kepleşine gatnaşdy we öz kanalyna öýmegi kepleşini 2 bölümli paýlaşdy. Erkek fenomeni. Abış durmuşda neyle uğraşamadan şeyle uğraş. Oğlum yatayım mı? Burlaşımdan akmayın. Karaçı Beethoven saat düzüp başlamaka her zapar öňünden bir zat ediye. Men şo gepleşikde yani aytıp qaytdym. Короче, näme diye? Каждый раз он что-то делал до того, как писать музыку. Kurmulyorsam men pikirlenler bilemem. İşe yatırardım şu aydın falan yatırardım. Bilema bir stüdyo giyin bir eletken rahat bir arkeoloji üniversitesi falan bir stüdyo. Stüdyodan galan näme derdim. Bilemem bir neme olsun men. Kafe restoran olsun men. Знаю. Я тоже тогда узнала. Да, я была там. Когда вы спорили. Ediz 0904 Sayık däli bilen gelay aydymyň, näme? Aydymdan başga aydymyz barmy? Ikinjem Sayık däli bilen täze aydym çykaran bakmy. Sayık däli bilen mara, o gelaydan öň çyn söýgü bar. Ýadyňa düşýärmi şo? Çyn söýgüni bilýän. Ha, o çyn söýgü bar, onuň ýeri ýok. Ondan söýen kiň ýalyda bar, Sayık. Sağ bolsun. Gelay o atlamay. Gelay. Bilýärmi? Saňa garaşýan. Men toýda näme urlaýyn ýa? In ho goşgular kitaby bar şundan. Bir goşga aýdýam, ondan kim üçin tanys, şonu aýdýam, bolly ütgeşikdat ýok. Aýyo, men alyp bar bilmeýän dip 4-nji ýyl talip bolýansam, toý alyp barmadym ben. Diňe çäreleri alyp bardym. Taýýar tekst okaýan. Düşünipdi. Bah. Ana neme Tomasçylar üçin Böyle şu adam Süleyman, şu adam eğer öz meilleştiren maksatnamadan bolunmasa men bu kadar saylamadım. Hatta şu adam başka bir hüner başarıyan bolunduğunda taşlardım. Oňar soralarym bardy, onu geçmeli öyle ondan sonra jogap berdim hali. Şeýlik bilen bir videoň soňuna geldik. Eger videom haran bolsaňyz like goýmagy, kanalyma agza bolmagy we tesirlerde öz pikiriňizi beýan etmegi unutmaň. Men Vigraf. Indiki videoda görüşýänçä hoş, sag bolun.